Men Kakajanow Gurbannyýaz etrek etrabının Kızılbayır Owasyndäki Mahtumulatyna orta mektebiň aýdymsaz mugallimy. Men Kahraman arkadagymyzyň milli mirasymyza, türkmeniň dep desturuny, onda sungaty bolan aýratyn ünsüne şeýle hoşallygym bildirip ine türkmeniň gargy tüýdikde kadimden bäri ullanyp gelişini hemde onun halka gaýgysyny, şadiýalygyny, ruhy belentligini halka yetirmekde ine şu gargy tüýdügiň orny barada gurrunmarjak. Milli mirasymyzyň biri bolan gargy tüýdük ine men esasy özüm mugallymçylygymyň daşyndan gargy tüýdük ýasamak hemde dilli tüýdük ýasamak. Ine şu men elimdäki dilli tüýdügiň daşy. Şunu odan dilli tüýdük ýasaňdan soň şunu içine salýaň da gap daşy. Odan agzygyny şeýdip ýapýaň. Ine şeýdip öňki adamlar şunu hawpdan zatdan gorapdyrlar. Döwülmeginden zatyndan. Ondan ine biziň milli saat sungatymyz bolan dowtaryň keçi görnüşleri. Ine bir gargy tüýdük biziň symmar jülgämizde bitýän gargy tüýdük ýasamak üçin iň münasip, iň şoňa ukyply gargylar ýetişýär şundan. Şu gargy tüýdük bilen ine tiim almaly, şoň için kızdyryp tiim bilen deşýärse odan öz barmaklaryna görä şun deşiklerini edýär. Deşiklerini deşemizden soň içini oň edip arasalap öňkü döwürde maňa ýarylmazlyk üçin taşyna malyň içegini geýdiripdirler. Häzir ýagy batyryp da şunu eliň alsaň soň çyýgy da bilmeýär, yssyny bilmeýär. Tesem ören oňa çykýar. Şu dilli tüýdük ýasamak üçin hem ine symmar jülgesine bitýän şunu ýaljak inçejik gargylardan almaly bolýar. Şunun ýaly dil ýasalýar, şunun ýalagam 4 tanak deşik ýasalýar. Ondan şunu dilin ýuwkaltmaly. Ýuwkaldamazdan soň aram-aram üflep görmeli. Diýmek ulanışa taýýar. Odan çalmaga taýýar, çalyp islan heňiň öwrü bermeli. Ine şeýdip men türkmeniň milli mirasy bolan gargy tüýdük barada adamlaryň arasynda şeýdip ýagdaýlary aýdyp gelýän. Çoponyň saz guraly bi. Heme gargy tüýdük bilen saz çalýarlar. Hem de aýdym aýdýan ekenler. Koyun ağıp dönüp ya ine teretleňiz görseňiz. Şonu gelin maňa kara demeýär. Gelin maňa kara demeýär. Saçlaryň kara dälmedi. Yankıca aydan sözleriňe yüregime yara dälmedi. Yüregime yara dälmedi. Dip heme gargy tüýdük bilen saz çalýarlar. Hem de aýdym aýdýan ekenler. Kahraman arkadagymyza öz hoşallygymy bildirýän, ömrü uzak bolsun, edýän işleri rewaj alsyn,